Mar vilayetinde harbi we hukuk goraýjy daralaryň işgärleri, magarif işgärleri, häkimlik wekilleri hemde olaryň saýlaw hukugy bolan maşgala ugdalary 9 martda möhletünden öň ses bermäge çekilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Türkmenistanda 12 martda geçiriljek ilk prezident saýlawlaryna möhletünden öň ses bermek 2 martda başlady. Azatlygyň habarçysyna görä marly saýlawçylary bültenlerdäki çep tarapdan 3-nji dalaşgary prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow ses bermek tawsyrylýar. Egerde çep bilen sag tarapy taýgaryp bilmeseler, prezidentimiziň perdendi, ýagny ogly Serdar Berdimuhammedow ses bermeli. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Galy berse de bültenlerdäki çep tarapdan 3-nji dalaşgary saýlatmak üçin saýlaw участоklaryna adamlardan saýlawçylara ýardam bermek sorulýar. Ähli büdjet işgärleri 10-njy 11-nji mart aralygynda ses bermäge ýetişmeli. Egerde kimde kim ses bermäge ýetişmese, onda näme sebäpden ýetişmänligi barada dilhaty ýazyp ýol başçylara düşündürüş bermeli. Diýip büdjet işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Habarçymyza görä saýlawçylar döwlet telewizionysy üçin video düşürýärler. Şolardan saýlawlary ýörüýti çäreli wagtlaryna gatnaşmak talap edilýär. Azatlygyň habarçysy Mary şäheriniň 21-nji ýörüýteleşdirilen mektebine, 8-nji sport mektebine we 16-njy mektepde ýerleşen saýlaw участоklaryna birnäçe gün bäri döwlet telewizionysy üçin video ýazyk edilýändigini habar berdi. Hem işe bolşýaly spektakl dowam edýär diýip bir marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Halkary we ýerli finçler galy berse Türkmen raýatlarynyň en çemesi ýurtda geçirilýän saýlawlary syýasy spektakl hökmüne baha berýärler hemde bu saýlawlary Türkmenistana ýokary döwlet wezipesini atadan ogly geçirmek synaşy hökmüne suratlandyrýarlar. Garaşy Türkmenistana şu wagtda içinde geçirilen saýlawlaryň hiç haýsy awraýly halkary finçler tarapyndan azat we adalatly hasaplanmady. 8-nji martda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça edarasynyň baha beriji topary gurama Türkmenistana geçiriljek ilk prezident saýlawlaryna synçy missiýasyny iýermezligi maslahat berdi. Baha verici topar öýüdüniň fiýşini we ony çap edeni hasabatyna saýlawlara çenli bolan döwrüň çäkli bolan o sebäpli hemde Türkmenistana barandan soň 14 gün möhlet bilen talap edilýän COVID-19 karantin düzgünleri sebäpli 12 mart prezident saýlawlaryna saýlaw synçylaryny iýermezligi maslahat berdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň synçy missiýasy saýlawlar üçin halkara derejede altyn ülüňe hasaplanýar. Bu aralykda Türkmenistanyň merkez saýlaw toparyna görä 9 martda dalaşgärleriň saýlawçylar bilen duşuşyk ýygnaklary tamamlandy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň saýlawlara baha beriji toparynyň hasabatyna görä 12 mart saýlawlaryna garaşly döwletleriň arkalaşygy Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy, Islam hyzmatdaşlyk guramasy, Türkiýe döwletleri guramasy we dürli ýurtlaryň saýlawlary dolandyryş edaralarynyň wekilleri syneder. Şeýle-de hasabatdan ma'lum bolşuna görä Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi COVID-19 çäklendirmeleriniň bu missiýalara kadadan çykma görnüşine degişli edilmejekdigini aýdypdyr. TDH-nyň habaryna görä saýlawlar üçin ýurt boýunça 2577 saýlaw участоgy, Daşary ýurt döwletleriniň türkmen wekilhanalaryna 41 saýlaw участоgy taýýarlanypdyr. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow bilen bir hatarda jemi 9 dalaşgar ýokary döwlet wezipesine dalaş edýär. Prezidentiň oglundan beýleki dalaşgarlaryň hiç haýsy ozal ýurdun syýasy sahnasyna tanalmaýardy. Maglumat üçin aýdylsa prezidentiň oglundan başga dalaşgarlaryň ad familiýalary we wezipeleri şeýle: Agzan Bekmuradow Mary vilayatynyň häkiminiň orunmasary, Agrar partiýadan hödürlenýär. Berhat Begenjiw Orta Hüner Mektebiniň direktori, Lewap vilayatynyň hödürlenýär. Berdimämet Gurbanow şypahanada wraç, deputat, Balkan vilayatynyň hödürlenýär. Maksat Muratow Özgeldiýew saglyk resmisi, Ahal vilayatynyň hödürlenýär. Kakygeldi Saryf energiýa resmisi, Mary vilayatynyň hödürlenýär. Bawamrat Meredow hususiýetçi, Senagaçylar we Telekeçiler partiýasynyň hödürlenýär. Hydyr Nunnaýew sport institutynyň prorektory, Aşgabat şäheriniň hödürlenýär. Maksat Ödeşew Demokratik partiýanyň etrap bölüminiň başlygy, Daşawud vilayatynyň hödürlenýär.